Yürü Yaraşaly. Sen kız Joracan şu bayramçılık günü o kelev adamıyım bilen yaraşsaňam yaraşaymaly, yaraşmasaňam yaraşaymaly. Yaraşsaňam yaraşaymaly, yaraşmasaňam yaraşaymaly. Siz yaraşdyýsyňyz, yaraşaymasam yaraşatmaga gelip baran o. Kıyızlar teredik olur tutuş bir hafta uzul gerektirler. Hakik gelin aja gelin ya. Ayo yaraşmana gelin körökü näme beýdip aňyrda dursunuz. Gelin de geljek bolsaňyz. Gelin de. Gelin de. Ya koyunları oturan maydalar yar olacak. Maydanın içinde bir maydalar yar olacak. Sana leyli bana meşhur gideler yar olacak. Oyunu gülün gül boyuna dereyin yar olacak. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Nowruz bayramyňyz kutlu bolsun ay. Näme dursunuz? Haýsyňyz gepleş geçirmäge ýytyarly bolsaňyz gelin näri? Gelin. Yine bizim halk tiyatrosunun rejissörü görmege yigit bir şiirpeleň bilen Bagtul geleceğimizi yaraştırmana geldim. Yaraştırmana gelip yaraştır da yaraştır. Maklaty geleceğimizin oğulçuğuna şiirpeleň oğulçuğunu terk edip Atatürk'ün qaydaly bäri şiirpeleň öýü guwurup galdy. Şoňdan bäri dostumyzyň näme goýan özüm bilen ok. Özüm geleceğim mawatda gaýy hasrat çekip beter horlanma. Terediňe nebir daýap ýa-da horlana burun bolýar alaýdy. Siyarasyna teremi terge hem ýardam berýär, ören gowur. Vay, iterge vermelmişmi? Yardım vermelmişmi? O zatlar dillaňsa. Nem üçin siziň dostuňyz hem rejissörüňiz bir bolgusy zat üçin biziň can ýal Jorajanymyzyň üstüne hinkiripdir. Nem üçin siziň dostuňyz biziň Jorajanymyzyň men üstüme qyygyrmy? Beýdi qygyryp dursaň ogluma mal atam öýme giderniýse gitseň ataňdan magry gitsen aýdypdyr. Aýsyn bol. Ya yalan aýtýanam bolsa aýsyn edi. Gelece. Bir ýazdan ärilme diýipdirler. Elbise daýy o. Ýegilşige bir ýaly. Näme siziň o dostuňyzy puşman edenini görüp durýar. Ansat diýere yaraşaymak be. Puşman edesi. Bir gün 19 gelek puşman etdi. Menim gördüm hakkı düz sürgünler tanağısını bakıp puşman et durdu. Vay. Ana, indi 19 boldy puşman etdi. Bizim önemli olan. Neme? Gelesene. Neme? Yani men ören juda dostumyň ýokarda bellep geçýäri. Men götük täwlüklere ýol beripdirin. Aýynny gaýtalamazak bolsa. Gaýtalamazak borna diýdimi? Gaýtalabam bir görsen. Ay gelece. O diýjek bolmady. Şey diýjek boldy. Hani? Hawa, men beýt diýjek bolmadym. Men ýagny şey diýjek boldum. Inni beýtmen diýjek boldum. Ýöne rejissör boldum, hat seperleşdirjek boldum men. Bulaşdyrypdyr. Wey! Gelesene. Ýaňy bir ýaraşmana gelek bir dostum duşdy. Yaraşmana var ya orada ikinin boş var mı deyip size soğuğu da uğratdı. Biri soğuğu. Deli Yaraşaytana. Bol yani. Yaraşaytana. Gel de söyle. Buğurluğu yaraşsana bir. Gel de söyle. Siz yaraşır mı da bir gelip kalıbımı saatlanıp bir aydımcığım soğuk getirdik. Tayin olurlar. Çalın. Çalma hoşunu. Al olsun elinden. Öldüğümüz yan yarıştık ya föy uçturacak oraya mı? Tayin mi? Çalın. Allah olsun elinden. Oğlunla inni yarışmana kaydımıza al kayıtman olsun. Çalın. Kudurdan.